Sıvalak bırakanı. Adı sportko. Var. İki böyle. Bunda da yer var. İki. Tur. Tur oyan. Oyan, düş. Düş orak. Aha. Bızal oran belli. Yine biri. Şoklarına şaklarına marlaştırayım. Spartiyem kurt bir iki saniye. Cem çekir diye. Hani turun. Hani? Turun hani? Turun giyinin. Dirr, tiydrak giyinin. Giyinin, tiydrak giyinin. Bolun. Hani yürü. Yürü. Daş çıkarayım, yürü. Bolun. Yürü. Bol. Yürü hani. Yürü. Oğlanır kaçalım. Canım ne be? Dur diyeceğim. Dur. Hareket. Atma şey. Sıptır bunu. Ver başına. Gel ver. Eyvah Elimde olmaz. Getir ver. Anlatıyor. Başına. Durma. Men. Ağrıya mısın? Yatır kaçacak. Ama kaçacak böyle. Gördüm seni. Basma seni. Getir. Bunu hani? Borcu. Bir talanlarından da attırım yadınıza çıkarayım. Hadi. Buna bak. Bu evden ağlar değil. Seni menden sapa yerine öttün ölümü. Şey verirler. Yerinizden turun, tuğut geliyor. Saparov Rovshen. Marrayonun Sakarchaga pasiyolarına doğulan Türkmen partiyachilerine 8 klas bilimli, öň suud edilmedik, öýlenmedik. Tutulmazdan Sakarchaga pasiyolarının Karl Marx köçesinin 115-nji jaýyna ýaşan. Gelif Aman. Wekilwazir pasiyolarına doğulan Türkmen 7 klas bilimli, odal suud edilmedik, partiyachilerine öýlenmedik. Tutulmazdan Wekilwazir pasiyolarının Çykalyp köçesinin 15 drop tekir. Assalamu aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tanrı'nın buyruğunça, peygamberler sünnetince, bu oturgan uluglarynyň we ol oturgan kiçikleriniň barça mütbi musulmanlarynyň istihaty berilen, mähri mawduy berilen. Atamradyň ýyly mähri nikah wakylçylygyny kimge berdiňiz? Bolguy. Garaşdırıp durma. Bolguy garaşdyryp durma. Aýdy. Ismi senler. Senen soru. Bolguy. Nikah wakilçiliğini berdim, rata verdim diye. Urwan nasıl gelip aydım aytmasa. Karadıylarını verecek. Yürüme. Kakımı buraydayn. Yaxşı nikah razılığını vermen doğru etdi. Kaka. Näme boldy? Toyun ýatyrda çağıran ihwandan Aýtýanyň näme? Urban bagşy bolmasa, bizim nikah razıçylyk Ay, anka taşan. Bagşy gelmet diýip. Munça mereken dagydyp bolmada. Erhaw, ýeňen bu alçyraňlyk nämedir haw? Urban bagşy gelir diýip Qurban maşyny öňünden mazalja edip gepleşmek gerek. Soňra biz guruluşy kemin goýmadyk daý.
Ne etmeli Ne var? etmeli? Hey, bağışsan bir toyu var. Ne etmeli? Bu da haklasın. Beşer dol maşini müneye de tapalıyım şu bağışını. Kellesin keseğe de tan ediyelim noklak koyuyor elin. Ne etmeli? Oňazat bolmada wa. Näme bolman? O ne olman ona valyada bile olmuyor. Toy bulacak Maslahatma Mehmet Akka. Ha. Hatır peynir layarına var edeyim. Şu yerde kizicik bağışı oğlun çıkbar. Aydımın cudağın odaydı ya. Yani tansiyorlar soranma. Arada kırırdı da orkurdular. Ullurdan mı ovaydı ya? Bolya değil mi şu? Böyle. Sen derrev maşinatla çalt ol. Siz toy devam ediyorum ben derrev lağıra gidip sol oğlanları alıp gelin. Kaka gidip oturma. Gelinin kurban marşı aytın Saldıran diye. balar. Bolmadı o kaka gelinin kurban marşı aytmasa kürtem taşlap gider niye? Düşünüyorum kaka. Bolmaz. Bir kete kin sağın men koyup bilmen ahiri. Men toya belet. Bıçaklaşmak, kırılışmak, uruş. Bolmaz. Bildim. Şol uruşta bir yitirim olaydı. Kim cevap verdin? Ağzından hayra çavar. Yeke perden demeylenircek bolyan. Toynam toy şekilde dayacak bolyan. Şağılın birinin en bitinin burnuna anamaz. Ekilsimi de aledik getir. Muşakkot varını yağdırma. O bula oylun bizim havada bolyan neler? Hudaya şükür. Terhoşluk, norlamak, bir hayalık. Bolmaz. Dünyanı kapıştırma. Toya çağıran artistimiz gelmeyendir. Adamlar karşı atıyor. Tefesiz toy var mı? Söyleme bıyıklan adı vazası. Elime yayraptır. Radyoda, televizyonda aydamışlar. Oğlanlar koyvereydi ne? Ata yalvarmasaňyz da şoňa. Ne etmeliň özümiz gowy gülýär. Ýörüň oğlanlar gitdik. Güllar ýör. Oho. Hani? Durun. Men size durun diyen. Rövşen, lägerden kovarın. Sen masır bular kişiselep azdıryan. Yaşıra meňden o sen çağırır azdıryan. Men sen başlygyňa art ederim. Hayfa odanyň aýtman başlygyňa art ederim. Güllar. Güllar düşen sen görmüyor. Hiç şekeriniz olmaz. Durdu. 60-54 nomerli seriyesi Mikhail Avtoklub'da lagerden 4 tane çağın uğurlar kaçtılar. Derrev milisiya haber edin. Gayret etme, o yaşlılar beni de. Şugon soğuk oturdu. Güllar, tam desin alıp gittik. Meni tayrayın, meni tayrayın. Diyerek geldiler. Ay ha. Ha sağ ol. Kalbimde asfın teybi, yanlardı asfın terbi. Kalbimde asfın teybi, yanlardı asfın terbi. Berdim bana yeşretli, saatlik hem coşun teybi. Berdim bana yeşretli, saatlik hem coşun teybi. Duydun mu, duymadın mı? Ve duydu teybi teybi. Duydun mu, duymadın mı? Ve duydu teybi teybi. Bağlan gülüdü açışına, hoşroy idin paçışına. Bağlan gülüdü açışına, hoşroy idin paçışına. Men dep men kalbim kıyıp, dыңdap
men kalmamam kıyıp, milletin kalmamam kıyıp, billi açıldı, nuru taçıldı, tant ettin, tant ettin, tant ettin, tant ettin. Menin tayrayın, tant ettin, tant ettin, tant ettin, tant ettin. Menin tayrayın, Gül yağdan edýär. Tüy tartiplerdenim ýägir deken olara. Aw. Çeşmeler çalar muka, coşurur menin tüybim. Çeşmeler çalar muka, coşurur menin tüybim. Gönlümü alır makam, ya almaz makam terbim. Gönlümü alır makam, ya almaz makam terbim. Aytana, aytana, çeşme suyu aytana. Aytana, aytana, çeşme suyu aytana. Men kalbamam kıyıp, men kalbamam kıyıp, gülle açıldı, nuru taçıldı, tant ettin, tant ettin, tant ettin, tant ettin. Menin tayrayın, tant ettin, tant ettin, tant ettin, tant ettin. Anha ola. Oğlanan şağalar, yaşılam oğlayım öldü. Bakın başına. Toy. Geldim. Ödümem yekede del. Orgun isperlerinem alıp geldim. Yaşur sen toyunda nemeler olayan karağın var ya mi? Adamla utanman şağalan onu var duruşun var ya mi? Artiyet bir şular. Ay senkin amay ayrıltana. Şağalara terbiye ver yani. Akıdın. Elan üstünden marmar hak satrak şağaları akıdın. Ağam toy soğuyasak burada, değil mi toyda? Yasun, Mehmet kaçsay, başına mı koyu varmayın? Yadında da, dağı duvara doğru tant edenim görmeyi. O calatalardanım çekerek dur. Oğulun üstünden marmarsan. Hey bir, tapyan zatlarına. Diskoteka deydin, estrada deydin. Hey, kıyız oğlunu yok. Kemmedi, tömpüllüşüp görülür. İn berkiti. Utanman, eğerli ayarlarım. Bigane kişilerle kuzoklaşıp, lonkullaşıp görülür. Barp yata bir hayalık bir. Sırday, sen bu şağlanlardan tırkaşman ne amay var? Olur kovunurlar ahiri. Rövşen bana aytmağı tant etme öğret ya. O vara, ansambulüs yok diye. O bana sen tuta zehirli artistka olursun. Televizine de aytarsın diye. Sen bırdada düşün kıydım. Artistlik nesi liderliği o boliyarım. Yine babanların oğlu, artık canlıyım oğlu o düşünüp. Yönetidin, bizim tohumumuzda. Artist olanı yok. Sen bu hıyalını gecene monlaması gerek. Aynı değillerine ha. Kovmazsınıdan onun kızlar aydınamay diyorlar, tanta medyalar aydınamay diyorlar. Size köyüne tıkıracağınız, o yığılar bulun oktay. Bak kıydım, sen bana doğru düşün. Kinoda her kidat olup bilir. Men kinon alınışına belet. Ecenem, menem, sen ayağını ters bastırmacak var. Men oğlumun alacak gelini aktrite olmalıdır. Şonu düşün kıydım. Oğlum da değil zatlar aydalık, ola bana ruhsat veriyor.
Gıydım, Murat bile keňiden tek göwgöde. Öz başda çöden ladyňyz bolmaz. Bir çağalar gidijikke enataň diýeni bile bolmalydyr. Men sana atornunna diýän. Şu jaga aklymda bolsam, dagy duwara. Aýdymam aýtdyrma. Tamam etdirme. Ol Röwşeniňem garasyny görmänjik geçerken. Näme Hydyr saňa şeýdip buyruk berip bermelimi? Mene de o kakın pakyryň dosty. Olymyza saň edip ejeme bir zatlara diýipdir bolen. Indi men lagerden gitmeli bolaýmasam. Näme üçin? Ol sen ýeriňden galmanýar. Ýa-da senden başga çaga ýokmy? O ýöne tarap görejän. Ýokla men gowur ya. Ýöne maňa azar bererler diýip gorkýar. Meniň oglumyň gelinligi. O nähili? Şeýle de, oň oglum Murat bilen meni adagly edipdirler. Indi men maşgalamyzy ýagra ýetmelerler. Sen o Murady halaýamy? Bir howluda bil oýnap etdikde. Birden, ulalaňsaň, başga ýerini halaýsaň näçek? Ýok, men beýle zada hiç makanam ýol bermen. Birden, meni sen halaýsam näçek? Biz biri-birimizi halaýsagam, köýneleriň öňden gelýän desturuny bozup bolmaz. Şeýlemi? Näme beýle gaşyň çyklar? Gaşyň çykan wagtyň ula adamlara meňzeýär. On sana näme üçin kimle duşmak gadaganmyş? Özlere üstüňiz ulalaňyz diýerler. Ýene de hemme zady bize derek çöýýärler. Men seni ejem bilen tanıştyraýyn. Men maraýdym ejeň näme diýer? Men ejem dünýäni gapyşdyrýanlardan nä? Düşünür. Menem seni ejem bilen tanıştyrardym oly. Emma şu daim zerarly. Way, Röwşen men gideýin. Birden daim görürmi nädermi? Ýok, ahir zaman opanok. Ahir zaman opan bolsa, mundan gowardy. Sadyň tepede kolly. Näme dursun bilen barsyny ýanaşdyr da, kädiriň özüne sklada tapşyr. Men şagalar öýünde beýle bola goýlugy ýol bermen. Düşünükmi? Tam putum puygudy başyňy diýsin. Bolmaşlar. Üst-başyňyz nähili? Hani gönüňizden geliň, nirde bolduňyz? Daýdanlarda ho. Näme bun repetisiýa bolan okmay? Repetisiýada bolanok, konsertdan. Aýdym sadam tamam. O näme üçin? Onda biz biderel gapdyrsa. Sebäbi kiňde daýdalaňyda gidýäňiz. Gulnarada daýsy aýdym aýtmak, tans etmek gadagan edýär. Hana bolany şol. Bä. Yürüň jyraýly. Way oglapdyrlar. Milita! Way ýylyň militan çagyra beriň. Way öýüm ýaryň. Ýenur hany? Way haram ogurlar. Meni ýurgy deýişmeden ogurlaýypdyrlar. Anna sotan milita hararet kömeget. Way soňşylar ýetip beriň. Anna sotan. Daýda ýel gaçyrdy siziň kime?
Sineme. Sineme yetişme. Vay Melisa. Vay Bir daha olsun uğurlarım. Talih birer oluyor. Yok. Değitmen diye. Hayır bir artistler aldık konsertten geliyor. Ağam, gitarını versene. Roshan, şulara bizim kimdiğimiz korkatsana. Ey dostlar, ey yaranlar, aydiyanlarınız doğru de. Bize yoldaranlar, biz aydımçı oğru de. Aydım tadın aslanla, yaynap yürün oğlun bir. Tever yarın aslanla, tayrap yürün oğlun bir. Aydım tadın aslanla, yaynap yürün oğlun bir. Tever yarın aslanla, tayrap yürün oğlun bir. Asla kulun bari, aydım tada aşık bil. Aydım göğünün kumari, aydım bilin yaşık bil. Var delilin geymine, var delilin dadına. Aşık ilin meydini, aşık ilin adına. Var delilin geymine, var delilin dadına. Aşık ilin meydini, aşık ilin adına. Kulun bari, aydım tadı aşık bir. Aydım göğünün kumari, aydım bilen yaşık bir. Var delilin geymine, var delilin adına. Aşık ilin neydine, aşık ilin adına. Var delilin geymine, var delilin adına. Aşık ilin neydine, aşık ilin adına. Aydım tadın aslanla, yaynap yürün oğlan bir. Tever yarın aslanla, tayrap yürün oğlan bir. Aydım tadın aslanla, yaynap yürün oğlan bir. Tever yarın aslanla, tayrap yürün oğlan bir. Vay komşu. Tuğla olunca fazla ziyaretçinin değil. Böyle sağ olun. Olyana da sağ olun. Alağam, sanar yapsın. Öyle adamlar sağ olun. Yok maneler sağ olun. Sağ olun. Ne ama? Oğurlandı atlanıdın hemmesini. Erçinin önüne yine getirin. Yoksa ben siz bilen dost değil. Yüzünüzden görmen. İnne, doğuşuş mancık geçirdi. Ecesin ait, hiç yerik çıkarman öyde takladın. Sebebinim, men baramdan öldüm aydarım. Yıkanı çıkarı böyle. Ketaplar, ne almadınız alarsınız? Gidime kemanın atan ineşi. Bir de var. Amerikan malı. Şoň yastığını aşan marla. Ha, ana gördün mü? Yaz. Bir tane cinsi var. Firması Malvina. Malvina. Nada iki tane yengil kovuttu. Firması Montana. 1, 2, 3, 2 tane keman. 6 tane daştan keman okuy. Anturun hani. Tur. Trayene. Dur. Anıydakine maya. Bol. Türkmenistan
Sovet Sosyalistik Respublikasynyň adyndan Röwşen Saparowy, Aman Gellewi, Ahmet Nurmuradowy, Durdy Hojayewi, Türkmenistan Cinayet Kodeksiniň 155-nji maddasynyň 3-nji bölegi, 113-nji maddasynyň 1-nji bölegi esasında günäkar hatap edip, olaň her birini 6 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum etmeli. Tosoluk möhletini zähmet terbiýesini berýän koloniýada kämillik ýaşyna ýeten soň bolsa düzediş zähmet koloniýasyna geçirmeli. Höküm halk suwudynyň üstü bilen onuň içinde Türkmenistanyň ýokary suwudyny şikayet edip bilinler. Suwudyň başlygy Atajan Gurbanow, halk oturdaşlary Gowuş Ediz, Enejan Memmedowa. Tosoluk höküm edilenleri hut täziriň özüne suwudyň zalyndan alyp çykmaly. Hey, bil kiratlar diýenim bulara bak kerede utançsızlar diýenim. Aman Gelliyev. Eliň arkaňa, ýüzüň diýwara. Aýaklaryň aç. Geç. Ahmet Nurmuradow. Eliň arkaňa, ýüzüň diýwara. Aýaklaryň aç. Geç. Durdy Hojayew. Eliň arkaňa tut. Ýüzüň diýwara. Aýaklaryň aç. Geç. Röwşen Saparow. Köpden köp doğay kalam bilen bu hat ýazýan Mehribanyň Gulnar. Ey Edip Röwşen. Biziň bärde ýaşaýşymyz gül ýaly. O wara, goňşy olam, hemme sağ salamat. Şuň bilen birlikde senem o ýerde sağ salamat bolmagy Allah Taaladan hem-de gözel tebigatymyzdan giýje ünni dilek edýän. Ey Röwşen, sen şu hat Allahyň hökman maňa jogap ber. Sen hatyna sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Ýüregimde saňa aýtjak sözlem, duýgulam şeýle bir kän. Ýöne o duýgular barada senden hatyma jogap gelen soň ýazmakçy. Sen maňa hökman hat ýaz. Ýaz, ýaz, ýaz. Biz çay içeceğiz. Ha, beyikler darını şöyle. Ha, senen dal çakırayım. Ha, bu bolsa yok bir der. Yine bir tukarak bolsa Mekkesi vançini seni. O vakitler bardat Mekkesi vanlar yasalar eken. Bey, çörevim, bulkodu, börevim, aragam, ha indim olsa dime suratları gariptir.
her sırada attır vurttur hele. Hadi bizim Türkmen şakarlanmaz. Altın medallarım kel. İnnemin hakkı alani. Markada açtı. Ey, kanırı kağıt satırak, kanır diyen eber verik. Gerek kıldık ne de? Öyle mi? Marger'in ölümü yadımda ne? O hakta menden başka bilyen yok. Senin bilen yok. Sebebi sen başın sıkacak lat değil mi? Bahat Hıdır'ın Marger'in ayağına yadan hatı. Bunu men çildim. Olini açsam ayağımda, yumsam yumruğumda. Bu hat Gülnara veripdir. O hatta öyle adam türmeden bir oğlan yiberipdir. Näme üçin kıyıňa bular ýerlerden hat alşmagy ruhsat berýär? Sen biz bilen garyndaşlyk aşak bolup berdiňi, ýa pikirini ýitge edinmi? Yok, aýdýanyň näme? Garyndaş bolmak nadaryň tilegi dahyry. Hey menem garşy bolarmy? Murady men öz oglum ýaly. Ey görýän. Bu hatlarda onuň näme oturjagy belli däldir. Sevgilim Gülnar alad etme, men bu yerden bazım çıkarın. Sen kakam ölümünün sebebini bildim. Sen kakam ölümünün sebebini bildim. Köp zatlar anıklamalı. Hıdırdan ararmağın fırsatı daşta değer. Hıdır sen eceğini ödünü oynuş tutunmak için kakandan dıyınmak kuyuna düşüptür. Kakandan dıyınıptır. Mun şeylediğin anık koya geçen kağıt men elime düştü. Hıdır sen kakan bilen könüden dost ekeni, şu dostluğundan peydalanıvam, kakanı yoklaptır. Bu gabaha deyişten senem, eceğim bir haber olmalı. Hanı gıydım Gülnarcan, gel verik. Hen gıydım şuunnen şeylek, Hıdır oğul Murat bilen adaglanansyň. Balalam, siz ulalaryňyzdan soň birekten başga göwün bermeli dälsiňiz. Muratcan, hani senem gel verik. Oğlum, sen şuunnen şeylek nazar gıydy Gülnar bilen adaglanansyň. Siz inni kıyamat ahirine çenni ýan ýollaş bolmalysyňyz. Amin. Bahfa düşme. Bilanı ve her hoplular. Bir iki yola derman tanışları ayağı üstüne alar inşallah. Ünüz edinme. Görüşler gider. Görüşür. Geldiler. Gider kaynım olayım. Beni ödüm gider.
Balam göwnüňe zat getirme. Duydurup goýaýyn. Şoň ayağını kes. Niyeti düzel şoň. Enen hemmesini görüp dura. Sen şoň ayağını kesmesen bir bela beteriň üstünden bararsyň balam. Enesi. Men onu kovup bilmene. Beýsem nadar näme diýer, dostum üýümden kowyamyň diýmedimi? İkisinin dostluğunu bilýän de balam. Dost bolanydy. Eğer yok vakti heleğinin üstüne atalap durmak bolmada. Dostluğu çını bolsa bäri katnaman, hobal nisa katnamal ekenne balam. Betkumanı qowdat däldir enesi. Hydyr nadar dogon ýaly görýär, sen gözüňe gelen ok diýip meniň göwüne deýsem bolmada. Näsem şonu et balam, menki bir sana duydurmak. Gülnarcan öýüp gelmezler. Ay berekella, türeleme. Ine bataňa nawat gurun oturan mısınız? Hani Gülnarcan sen maňa bir boş güzük aýdyp ber. Şeytan demine altı şerif var, buyruğu beline sönen andı. Ay berekella. Hani Gülnar? Azar verme. Salam. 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 Murat görün oklu. Getirmedin mi? Bir daha bir işlice gel. Geçin oturun. Hangi sen? Ine sana valyuta. Yılan zeherini dollara satardım. Sen düşünüyen mi? Onun näme karada bir akkanlarım. Yattan çıkarmarsınız da, ha? Kimmiş ol? Öbaşı kârhana açarsın, laboratoriya dinersin, Kur'an-ı alarsın. Men on gözünün halama, ho. Eyvey, sen näme gözlerini görýänmi? On gözleri aýnakly agry. Handır etsin gözünü görýänmi? Häzir on gözleri tüýkürersi bolýan ondan göräýär. Sen on kimdigini bilýänmi? Kim bolany näme? Ýa bolýa gaharlanmasana. Gaharlanmasana. Mene gittirley. Bayram dursana. Bayram otursana. Göwünü degişer Allah bolana. Bayram beýtmesene. Bayram gaýtsana diýdiňa. Hey! Ne diýerin näme? Ýa men degiňi kime getirdim? Sen bir kadry bilmez eşek ekeniň. Hey, sen bir ýaşaýyşyňa serede. Maliýe tagyndan ýa aýdal, ho! Sırsanay! Hey, sığır döle de şunyňdan mogudur. Sen heleýiňe da nefsiň agranokmy? Bak men da şunawat ýaly, o otunjy heleýim bolsa bar, men onu köşkde ýaşadyrdım, köşkde. Hey, çygargalar, gawynyň oğusyny şagal ýermiş diýip dograýdypdyrlar. Köpek ogly! Aýbar ýakar. Menden almasyňdan artyň. Hey! Familyaňyz näme günäýiň kölýän? Familyaňyz, adyňyz, dogulun ýylyňyz? Onda ýagdaý şeýle ýollaşnalar berdi. Siz umumy halk baýlygynyň, ýagny gymmatly, çiğ maly bolan ýylan zäheriniň 18 gramny hususy baýlaşmak niyeti bilen ýurdumyzyň çäginden daşary çykarjak bolup eden, synanyşyňyz üçin günäýiň kölýäňiz. Maňa geregem şudy. Indi sen menden tapyp bilmersen, tülçär jeşdi diýip muň maddasyny tapars. Inget adam menden keleýin halya. It ogly! Galma diýer edip ýenjin. Bar. Bambaşlıklar. Bunu öldürüpsün ha? Etçeňiz edip meňüzüme atýaňyzmy tentekler.
Gayrat etme vat. Bolcun işe çare yoktur. Nähil ýagdaýda beýle bolupdyr. Men bilmedim. Ceset nerden tapylypdyr? Çöllönürde. Gayrat etme vat. Bolcun işe çare yoktur. Ödüm göz ulak bolup durur. Gülnarın atasıllygyny ýatlatman, onsuzam ikimin garnyna şahyryn. Nazar neresde bilen edil doğun ýaly urşýadyk. Ine, oň zatlaryny maşgalatyna eltip berdiýdiler. Nazary gaýtaryp getirjek gumanyň ýokdur. Gayrat et, näwat, gayrat et. Diýär men sana. Nazarym öldüreni olaydım şi. Nerden bilip ýör ha? Ya sen bir ýerde diliňden sypdyraýdyňmy? Aýt diýär men sana, aýt. Eşek. Okuň öňüne. Yekemeň ödümi iýeräýärni öýtdiňizmi? Ýöne bilik goýgun. Bu bolan işden biziň üçüýümizem habarlydyr. Şonu ölüp puwta bilgen eşdiýäňmi sen? Eşdiýäňmi diýen? Aýt tani. Men hiçler bilem okuň hiçler. Sen hiçler habarsızam ekeniň o. Ýöne bilik goý. Sidem onu menden a diýen sen närsini? Eşdiýäňmi? Burada böyle bekmelle. Nazary çölle yılan çakıp öldürdü. Eşdiýäňmi? Margiri çölle yılan çakıp öldürdü. Şunu puwta belli. Biz baramyzy ölýärsen ekene. Sen siz bir mahal ölen adamyň meýdini kaldırmak bilen özüňizi näme ep bolýan? Meni korkujak bolýanmy? Men sen boýnuň edil hak toglan ýaly eder. Nazaryň ölümini ýatlamak kimdir birine gerek bolupdyr. Kim hakda gurrun etýändigini sen anlaýansyňlar. Şonu ýokmy insan? Sen ýakan meňenim bolar. Haramzada. Ýok etsin men hiç kimge işler aýda muhabbeti datır ýardymyny şonok. Körany tarpýany men janymdan ýerendirýär diýämiň. Şol iş ýadyma düşdi, senden zagyrdykla berýän. Ol ýerni tugullaň. Bunu ýetirilip bilişlerinin hatenen estip dursun ahiri. Inne bir ismen hujjat ýelim alýan. Anan haýdan şoňa eger olar bir zat agan bolsalar, menden diýir tapmazlar. Anan Ey pelek, bütün ömrüň sarysyn. Akbalym, gelin şo wenedinalara bagly bolaýdym maka. Olar bilen dil birikdirmäniň çynyň bolsa ilik bilen şo ýekdirun lanet. Hiç ýerde çynky çykmadym. Hemme ýagdaýdan meni habardar etdir. Batyryň ämçin olar aňdylarka ilki bilen sen şonu bil. Daşydyr hak haýdy. Ne oldu? Ha? Gel hani. Başladı. Sonu bağda yalnızım, durun sana karşı. Ama garrap doğdun mu? Bildim. Hatın yerde geldiğini bildim. Hat gitaran içinde. Dur yerinden.
Tor yerinde näme gelmeşdiňmi? Bize ruhsat berdiler ha. Häzir anyklar. Getirerik. Näme beýle menzren bolýan? Içinden näme götürdün? Görýän zatymyzy gözüňize gorkadar. Haram zat. Saptırman gidey yuğusları. Senin mi? Haram zadalar deyse, men senin gözünüzü ot yakarın. Ekidin bağırsınlar siz odakın. Saltırak! Yere oturak! Saltırak görüldü! Ne sana? Sılkata çıkan hatın kime gerek var diysene. İyidine verelim gay. Yoksa bir yerden çıkarman çüyür öderler olar. Çüyrekler geçeri. Yöne düşün. Rövşünü bali. Dine şokata bağlı. Oğlanlar yuvar. Eti dinleyeler. Siz adam tamam aklınıza eğlenmedik olsanız, şu kerpiçleri bir kaptada tığışıtlap örürsünüz. Haçanla kerpiçleri örüyorkeniz, hatın irdeğizleriniz hakidanıza gelir. İyi şey edil häzirin özünde başlan. Eger kimde kim hatın irdediğini yadına salaysa, bu gıdaptan halat ediyen. Düştüklü mü? İşe başlan. Durma onu. Köpden köp doğayı salam hatı. Bu hatı kim yediya deyip sorasam men Gülnar. Ey Rövşen, men sana şu hattan öňüm bir neçe gedek hat yazdım bolýan, senden hiç hil jogap bolmady. Hatyňa garaşyp sabır käsem doglan soň ahyry ejiň ýanyna barmaly boldum. Ejiňim sana köp doğayı salam berdi. Ol maňa sen täze baryn ýeriň adresini aýtdy. Ey Rövşen, egerde sen menden gün kine itmeýän bolsaň hökman men hatyma jogap ber. Men sana sabırsyzlyk bilen garaşýan. Sırtına da ağıram salmak yeňil paýyş däldir görsem. Ha? An dedim salan galalaňyz ursylaly. Hey. Tarhani. Sena liýe bir bağışan däli arkitektoram bolup biljek. Täze kärin gutlap, seni ýene de 4 gizegnilik syzay berýän. Tel aýrlyň. Sen gal. Arada biziň iş otomuda renk çalan sen näme? Ha? Ýatkaşlygym ine taşdyr, ha? Şo hatyňa ýeten güni ine şoğlan biziň iş otomuda renk çalypdy. Renk çalypdyň gerek. Enem sen
Boynuna almalı mı olsun? Bunu solaca yerde sonra gidelim bak. Ya katı suat verecek mi? Ha? Hani yören? Näme ağzını öldük durdun? Bizim uzayıpsızı eden etmesimiz için türmede şunu şeyler taklamak kime gerek bolluqa? Aqligilikler durmuştan bir nişan. Roguşun, senligilikler hatta aydım ayıp bersene. Bundan çıkacak günümüz inni daşta değerler oğlanlar. Belki olur bizim maşgalamızı, dosyarlarımızı haber yetirir. Anha gevelde otila aqlilikler teklilikler lilikler dosyarlara salamımı yetirler aqlilikler teklilikler lilikler Yelkin olur şimal yali, yel yali Kanatları daru daru, yel yali Bizim bolsa bir günümüz, yel yali Hey! Dal bolun diyen. Ede aydım aytmaklık kadağın. Siz cinayetkar. Sizin kasetelerini satmaklığım kadağan edildi. Arzu yali ak bulutlar Lal bolun diyen ben size. Hey bar topan naraz edeyimler. Altın nurun sayıp yür Alasmanna Maňa ýazmaýana. Ejeňe bir sygyryň dilýärje hat ýazaymaly ahyryn. Oger bolsaň aladan edip, sen pikirin edip halis iki külle. Rewşen mehribanım, gaşyň tutma, wagt geçir. Sizin bir yerden biriniz öýüňize barıp geler ýaly. Bize bir haber boluşdy. Beýle bagyt türmede 1000 ýyllar bir gedep bolýar. 1000 ýyllar. Bagşy. Belki sen öýüňize gidesin gelýänler. Ýöne men ýetejegimi ýygyna gaýtaryp berin. Alan habarymız doğrudan Rewşen sapar edipdi. Men onu öýüne goýberýän, diňe bir şert bilen dokumenti ýygyna gaýtarym. Lala çanýaly bolup temerşip dursaňyz onuň aýdym çeňiz öýünne näme bolýanyny bilmäjik geçer. Ayt näme habar? Men garaşýan ayt. Hayvan bolmasaň ayt da. Öyle şuna göre gömüşüm var. Sizi o hat başıňyza ýapjakmy? Onu soňam kişi gatyna açyp okumak ýagşy däl. Şogat bilen bir ýerine aýypsasak bolýanmyzmy? Näme çekýän? Baş artmaz, o kagy bilen diňe ayak ýolda gidip bolar. Senem onu diňe soň üçin ödleýäňdi. Sen jagaz goguty sokşurma. Hatyň giteni senden görmän durmak, hatta sennenem. Sennenem köp bilmişçe. Egerde bagşyňyza nebetiňiz aýgyrýan bolsa, oňa öýlerine gidip gelmäge kömek edin, biziňe sire bagly. Be. Ýejem dünýeden ötdi. Geljek.
Bilmeýäňizmi? Diýmek, sen öýüňize gitmersin. Ejeň pakiram tensiz aýlandyr. Geçiriver. 1, 2, dur. Kaptala. Antaňdan näme? Azyk. Geç. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Derweleden geçen 10. İki, üç, dört, beş, 6, 7, 8, 9, 10. Gir. Eşiklerini çalışır. Gülnar, men sen yadan hatın hemmetine jogap yazıp bilmedim. Muň özüniň yetik sebäbi bar. Hatynda sen söýýän dip yazıpsyň. Men sen aşgyndy. Ýöne men sen pek söýgüňe münasip däl. Durmuş men ykbalymy gararady. Hatynda sen her günim ýyla dönýär dip yazıpsyň. Hatlaňda şo mehirli söýleň bolmadyk bolsa, men onu öz janyma kasbedäýin men baktym halle. Gülnar, sen eşitýärmi? Doğrudan men senin yanımda hiç kim. Ravşan, men seni doğanım ýaly görýärdim. Murat, neme? Men adalym ahire. Senne umid görüp dursun diýip ýazdym men o hatlary. Gamursa batmasyn, halyň teň bolmasyn. Gowulsun. Hemme zat gowulsun diýip ýazdym men o hatlary. Men sen düşen ýagdaýyňa şeýle bir gynanýardym. Vay, ýöne şu mahal sen men ýanymda kalan, men sana o sözleri aýyp bilemok.
Vay. Bir mahallar ikimiz biregi. Vay. İkimiz bireg halama lälip ähd edipdik. Şo mahallar bizim ınsamyz ha pek bolan bolmagy çemeli. Gülnar beyagt yalansıda men hiç kimim yok. Men murada durmuşa çıkaýmaly. Men senden başka hiç kimim yok dedim ha. Vay Hıdır ağa, onu öldürmeň, men öldürüm. Hani kapını. Doğumuz. Sen enterim çiğiremerdin o. Yani yok. Men teri şehirde çiğirer ederim. Hey et oğlu. Durmada çiğiremer men nerkan hor. Ne diysen de kimin hemme ayan ederim. Gülnar, antur Gülnar. Tursun şaltırak. Yürü üye varalım. Gülnar, tursana. Yürü, üye varalım. Vay. Murat! Murat! Milisiya haber et. O yine götürmeden açıptır. Ödüm benim elini çok kollu. Değil milisiya haber et. Murat! Neredesin? Döremen sen neyse. Çağırdınız mı? Men yanıma televizyondan haberçi gelmeli. Girsin. Kulak atyan. Televizyondan geleni koyuverin. Siz televizyondan gelen ne mi? General Garaşya. Men siz habarçıları kän araşdyrýaňyz. Görün. Televizyonda gepleşiklerin son wagt uğraşdy. Bari işinde milisiya käýinmek bolaydy. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Geçsin. Yollaş general. Men koloniyadan kaçtım. Bu ne yeterli? Yollaş general. Bir täwlik bolup durup welin. Yoşmayor. Düşünşör. Men tutsok. Rövşen Taparov. Men koloniyadan kaçtım. Hasan. Näme Hasan? Hasan kaçtın? Düğün. Ehtimal. Entek ağın nerlerler? Ya haber veren nerlerler? Barından klan. Gitme orta dedim. Ruhsat. Otur vakali. Gelin olsan aydı ver. Dinleyen. Alo. Sizin türmeňizden jenayetkär kaçıptır. O häzir generalın gıtotyr. Sen menden almytyň alarsyň. Jenayetkäriň kaçmagyň sebäbini men senden sorarım. Bahar çay et. Yollaş generala. Aşvanna tüyüp yürün oğlan Adağıyla teşvinne tüyüp yürün oğlan Hala başvur halaya Baran yerimiz ağlaya Ortala kıyınala Adıyıp yürün oğlan Hala başvur halaya Baran yerimiz ağlaya Ortala kıyınala Adıyıp yürün oğlan Yaratıyla gözlerine, inayetçe sözlerine uyup yürün oğlan Halı kışkır halaya, baran yerimiz ağlaya Ortuna kıyınala atip yürün oğlan Halı kışkır halaya, baran yerimiz ağlaya Ortuna kıyınala atip yürün oğlan
Yağday şeylerdi. Men seni häzir boşador ni biljekler. Hakkım yok. Yöne sen öz işin bilenem. Yoldaşların işi bilenem kızıklanmağa ölüyün. Ödürüyen. Adaletli çözecek var. Yoldaş mayor. Uluğa sen yoldaş general. Kanmoy çağında bir türme uğradın. Düşünüklü. Venezdana. Arpadım. Bir yemana verilen kendi için. Bu orada işten çıkararın erip korkularım için. Bir de şuurlarım için. Dine ödüm bileyim. Benim maşalam var, çağırım var. Biz sana neyme yabanlı ettik. Raf bizden kaçtın mı sokulup dönümde otursan olmuyor mu? Generalın eline mi tümtülüp gördün? Ine men yörüytü arda yazıp geldim. Alın tanış olun. Totsov Rövşen Safarov koloniyadan kaçıptır. Ödem beni öldürmek için. Belikatlayın adam öldürmek maddasına giriyor. Totsov yerinden kaçanam üstötünü. Ondan yine de ol bir vendağım gıyın zorlacak bolupdur. Şu 70'lin cezasının ne şiir bolacaklığı size ma'lum bolsa gerek. Men bir işi beyle yağdayda koyman, sizin göz mölçülge düşüngem degerli yerine getirer. Ana oturun. Özünden pay katırak bolsanız lan. Siz kimin urun ne diýäňiz? Türmäňizden aýylygan zadym gaçypdy. Asyl bolsa bastır üstüreçek bolýaňyz. Ýok, men beýle zada ýol bermen. Şinni halkyň içinde halal adamlar kändir. Besdir, hökümeti bildiňiz. Beletdirmen size. Mayor, Uluğa sen. bu gırıjdan inekidin. Düşünüklü.